Fe izâ dofinel kâfir evil fâcir ew munâfik Her wagt ýeke bir kafir gömülse, ýa bir teleke adam gömülse, ýa bir munafyk adam gömülse, kâle lehul kabr. Gabryň indi mamlasy bar. La merhaben we la ahlen. Beter teleke edip gelipdirsiň. Näme üçin geldiň sen sen? Sen indi maňa arkamdan ýöreýänlerden beter seni ýigrenýärdim. Sen indi maňa bu gün tabşyrdyň, gör men sen meni näme etýän diýip aýtýar. Feýelte'imu aleý şu ýer Allaň emrine üýşjek şeýle. We ýelteki gysjak şeýle. Hatda tahtelifu adlahu pygamber şeýle garmakdan şey saldy diýýär. Gafyrgalar bir-birine girjek. Emmanyňa igne dürtende heý waý diýýäň. Näme dert çekmeli şu taýda. Öňçek ol jan çykjak bolanda tomaşa otada nagadar gyýlyk bilen. Perişdeler gelip dur. Ýüzüne, arkanyna urup gatylyk bilen, gatylyk bilen janyny alýarlar. Ondan soňra-da gömüp, ýaňkyny ýuwup, zat edip alyp barýarka bir gygyrýar, bir gygyrýar diýip pygamberimiz Seýi Buharyda gelipdir. Eger şoň sesini adamzat eşitse bihuş bolar diýip. Şondan eltip gabra goýjaklar. Eýni ýaňky mamla. Tuada ruhu, ruh öwrüp gelýär. Gidip barýan adamlaryň aýak sesini eşidýär. Getirip oturtýarlar. Men Rabbuk. Rabbyň? Ha. Hä, la adri, bilemok. Rab näme bolýar? Ma dinuk? Din? Hä. Indi pygamber aýdan lefzler şu. Hä. La adri, bilemok. Ma yekulu fi hada rajul? Bu'isa fikum. Siziň adam biri bar, pygamber diýip aýtdy. Oňa hakynda näme diýýäň? Bilemok, bilemok. Şondan başyna ýok belany getirjekler. Gabyr gysjak. Gapyrgalar bir-birine girjek. We yukayyidullahu lehu seb'ine tinnine. 70 ajdarhany pygamberimiz şoňa Allah musallat etjek diýipdir. Law nefeha wahidan minha. Eger şol ajdarhalaň birjejigi şu ýere demin salsa, ma ambatat tak dünýe dünýe bolar, öwrüläp şu dünýe zat gögermez diýipdir. Feyenheşnehu we yahdişnehu hatta yufta ilel. Ta kyýamata çenli şoň güni şo boljak musulman dogan. Ozam oňa kökediljek, göze inälekem jennetçi. Seň hakykat gelmeli ýeriň şudy. Mundan mährum bolduň. Inälekem sen jähennem barmaly ýeriň diýip, jähennemden gapy açylyp, şondan ýygy geljek ozam. Şonuň porsy, şonuň gyzgyny ta kyýamata çenli, ertir kyýamat-da bolanda, ozam şonda Allanyň huzuryna barmaly. Şu Allahy ki nurus semawati wal ard. Hazreti Cebrail aleyhisselamdan Peygamberimiz sorapdyr. Ya Cebrail, her ra'ayte rabbek? Şu Allah'ı gördün mü, Hudayı gördün mü? Fentefada Cebrail, sandıraklı diye şöyle. Kale ya Muhammed, ma beyni ve beynehu men bilen Allah'ın arasında seb'une nuren min hicab. Seb'une hicaben min nur. Men bilen Allah'ın arasında 70 perde var nurdan. Eger şolaň birden birini men ýakynlasam, men kül boljak. Allah şunça bir nurany zat, şol nurany zatyň öňünde durup jogap bermeli. Wagtyky defternama açylýar diýýär, sagyny gözleýär diýýär, tamam ämal. Soluny gözleýär, ämalyň tamam ýazgyly. Öňüni gözleýär, jähennem. Indi Allah jogap bermeli şu taýda musulman. Onuň äsli maksat şu taýy, şu taýyny gaýgy etmeli. Allah beter mehriban zat. Haçana çenli jan karkara gelýänçe. Iki wagt tobaň gapysy ýapyljak, jan karkara gelende. We birde şu gün aşakdan dogjak bir üç gün adamlar şuny görüp iman getirjekler, emma peýda etjek. Om o taýdan geçenden toba etmeli ki Allah beter mehriban. Hazreti Faruk Azam radıyallahu anh wagtynda Bir zenana bar muganniýe, aýdym aýtýan. Hazreti Omaryň elinden beýle şeýle gaçyp aýlanyp gezip ýer. O zaman ol ahyr omry, garryşypdyr indi, 50-55 ýaşapdyr. Reňk pet gidipdir, ses gidipdir. Indi owadan aýdymy aýdyp bilenak. Muňa da gelip-de bar gulak asýan-da ýok, muňa pul berýän-de ýok. Indi hor galygly. Näme etsin? Baryp diýýär, Jennetul Bakyda diýýär, bir bagyň aşagynda oturdy diýýär. Gaty narahat, iýmäne zat ýok onda. Şo Jennetul Bakyda oturyp, elini serip, ýa Allah diýip diýýär, sen ýekezi bir zat. Men ýeke galygyl. Men şu günki gün näme etsem özüm etdim, nagadar men günä etdim. Ýa Allah men garnym aç, toba eden aka. Tobadan şimdi dogadan akyny. Ýa Allah men garnym aç, garnym açlygyndan ýa Allah saňa ýalbarýan. Hazreti Ömer razyýallahu anhu Medinetün Nebide oty, Gaýypdan bir ses geldi diýýär ki, ýet meň bendäm Jennetül Bakyda doga edip oty. Men çagyrýar. Hazreti Ömer şu sesi eşidip, kewşin geýmän gatadan çykyp gaýtdy diýýär. Gel, gel, gel. Ýaňky zenan Hazreti Ömeriň bolup gelýän gelşini görüp, o da Hazreti Ömer da bir, bir dag ýaly adamyş. Başga adamda. Pyýada gelýän bolsa, Hezreti Omar pyýada gelerkä atyň üstünde ýalydy. Şuje bir heýkelli adam. Bu-da diýýär, gaçman dur diýýär. Gaçma, dur, dur diýdi diýýär. Men, men özüm gelemak, men iberdiler diýip aýtdy diýýär. Kim iberdi? Şo Hudaý ki sen şondan diläp durduň, şo meni iberdi. Ses geldi gulagyma. Allah sen tobaňy kabul edigdi. Sen is bagyşla, sen islegiň kabul edigdi. Näme diýýäň? Şonda ýamaşan doga etmän, ýa Allah, bir ömür men doga günä edip geldim. Günäden toba hem etmedim. Men bu garnym aç diýip senden diläp durun. Ýa Allah, sen meni namyt goýmadyň. Ýa Allah, sen nägadar mähriban diýip ýykylyp diýip şol dünýeden gitdi. Allah şu kadar bir mähriban zat musulman dogan. Emma haçana çenli jan karkara gelmeden öňçe, Allah'ın azaby görmeden öňçe, Allah.